Sport maňa näme berýär? Men türgünmi boljak? Aslında türgün bolmak şert däl. Sport güçlü şahsiýet bolmaň, hatda bir maşgalanyň anamdar we berk ýolbaşçysy bolmaň ýoludyr. Häzirki wagtda dünýä öğrenti ösýär. Indi diňe bir ugurda güçlü bolmak ýeterlik däl. Hem bedeni hem de aňy taýdan ösüş gazanmak zerurdur. Sport sana tertip düzgünü öwredýär. Agyr pursatlarda ýüz öwürmezligi öwredýär. Özüňe bolan ynamy artdyrýar. Sagdyn beden bilen birlikde has aydın pikirlenýän akla ие bolarsyň. Unutma, güçlü bolmak diňe missa güççü däl. Sabır, erk we tutanýerlilikdir. Durmuşda üstünlük gazanmak, başgalara görelde bolmak we maşgalaňa berk, daýanç bolmak isteseň, sport iň dogry ýollaryň biridir. Kiçijik ädimler bilen başla, ýöne hiç haçan durma. Çünki esas zat professional turgan bolmak däl, isem her gün özüň has gowy görnüşiňe öwrülmekdir.